mehman illetler, yeni vatandaşlar, yayılında akıl yığışları 2019 film bilen. Salam hormatly bolýar, mehman talip ýaşlar, yeni vatandaşlar, mehman olanlar. Türkmenistan'ın bilim ministerliği, Ýaşyk teleradio ýaýlymy, Kayseri kompaniýasynyň Türkmenistandäki resmi jiýlerle birlikde taýýarlanan akıl yığışları, telebäsçimiz talip ýaşlaryň bäýatçylygyna saýlama tapdyry bilen ýazyp dowam edýär. Mehman vatandaşlar, 2019 ýylyň ýanwar aýynyň 17-sinde video çekilişiň netijesinde bütün bir saýlama tapdyryň dowamynda gaýty bir toporla gatnaşykdygy anyklandy. Görüşmek ýaly ine bu ýaşyl meýdançyda Halkara imtihanperwer ilimleri we Ötüş Üniversitesining topory. Şeýlede bu tarapda bolsak Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň topory häzir ýene Savcı Fırdatlarda meýdan sardy ýaşar. Mehmanlar akly ýeňişleri 2019 telebäsçisini ine häzirki Fırdatda şu ýokarda adalan ýokary okum mekdepleri dekinli talip ýaşlaryň dizilen toporlaryň bäýatçysy bilen häzir dowam eder. Topory mehman talip ýaşlar. Mehman talip ýaşlar, hormatly muallimler, ýene bir ýoly aklyjanyňy akly ýeňişleri telebäsçiliginiň studiýasyna hoş gördük. Hormatly talip ýaşlar, hili watandaşlar adatça görüşýäli gelin. Häzirki programda bu gatnaşyjy taraplara syn berjek. Hormatly synçylarymyz bilen başyndan tanışyp olaýyn adatça görüşýäline bäýatçylygyň duzgunlaryna laýyklykda her bir gatnaşan tarapdan hormatly synçy muallimlerimiz bar. Çünki halkara imtihanperwer ilimler we Ötüş Üniversitesinden şeýle Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň hem-de Ýaşyk teleradio ýaýlymyndan synçylarymyz bar. Ulu hormatly bilen Türkmenistan Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň hormatly muallim Alikanow Adat muallim bar. Adat muallim hoş gördük. Şeýle halkara imtihanperwer ilimleri we Ötüş Üniversitesinden hormatly ýaşy dekinli muallimlerimiziň biri WEPA döwlet ýerliği bar. WEPA muallim hoş gördük. Mehman vatandaşlar adatça bolýar bugünkü günem bu toporlarda synçy bolup gatnaşan ilkülenäne akyl ulgamynyň iş purdatlaryna ýani wagt hasaplamasyna jogap bermek üçin ýaşy teleradio ýaýlymyndan synçymyz Uğurmurat Aýdowdyýew bar. Uğurmurat sizi de hoş gördük. Hem-de mehman vatandaşlar talipleriň, muwan toporlaryň utuklaryny hasaba alyp göni aragatnaşykda size ýetirýän synçymyz bar, Bahargul Hazatlyýew. Bahargul sizi de hoş gördük. Hormatly muallimler, mehman talip ýaşlar, watandaşlar näde bir gyzykly portady çünki gatnaşyjy taraplary, topar agzalaryny, toparyň düzümini biz meýdançamyzda häzir çağırar. Ulaşatlyk şowhun bilen, şowhunly el çarpışmalar bilen Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň toparyny meýdançamyzda çağırýar. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň toparyň düzümi Guwanç Mämiýew, Şatlyk Saparow, Gülalek Jumanazarova, YouTube Dädebaýew, Ýadul Bewniyazova, Muhammed Arap, Oral Muhammedow toparbaşy. Muhammed Arap topar agzalaryny meýdançada goşurdyk, üçünlikde ýar bolsun. Sizin karşıda toparın halkara imtihanperwer ilimleri we Ötüş Üniversitesining toparyň düzümini meýdançyna çağırýar. Atamrat Ataýew, Begnazar Akmuradow, Batyr Baýlaýew, Arslan Çareýew, Azat Kılıçow, hem-de toparbaşy Meylet Mehmedýarow bar. Meylet sizin hem toparmagy üçin ýar bolmagyny tüýdürekden arzu edýär. Görüşmek ýaly mehman toporlar Meylet Muhammed Arap ikiňizi de hoş gördük diýär. Elbetde toporlaryň düzümleriniň arasynda geçen ýyl, ýani 2018-nji ýyl üçin tapgyryny hem kän doşupdyk. Meylet siziň bilenem, Muhammed Arap siziň bilenem. Häzir toporyňyzda üýtgeşme bar, elbetde görýär. Hem-de köpüýüňiz üçin geçen ýylky tapgyr tejribe boldy. Meýerim bu ýylky tapgyrda Meylet ünsü bolar şeýle. Muman taraplar ýene bu ýoly iki tarapda üstünlük ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýän. Gelin häzir şertler boýunça girişmän kabul hormat bilen hormatly synçy taraplardan bir gutlaw sözlerini eşitdim. Hormatly Adat muallim gerekdiler. Menem ýa-da şuňky ähli ýokary okuw zalaryna gatnaşan talipleri öz gedemde iki toparyňam dekinli ýaşlaryna diň üstünlük arzu edýän.
Şu yerde de sizi hoş gördük. Şu bäsleşe gatnaşaňyza elbetde hemmämizden begenýäs. Gutlaýan sizi. Şu pursatdan peýdalanyp, şuň kunna biziň ýaşlarymyzyň hasy zekinli, ilmli bolmaklar üçin ähli mümkinçilikler döret berýän Mehriban arkadaşymyz, hormat prezidentimize ýene bir ýol köp sag bolsun aýdan. Hormat prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun. Il ýurt bähriýetlap barýan işleri damar owaz alsyn. Köp sağ olun. Alboňyz hasy bolsun. Göpamolun gerekçilen. Benim hem o kardeşimin aýdalyň sözlerine goşulýan we iki toprada üstünde arzu etdiň we şondan mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentiň jana sag, ömrü uzak we ähli tutan işler rowaç bolsun. Köp sağ olun. Köp sağ olun. Alboňyz hasy bolsun. Bahar bol. Gerekçilen. Salam Mehriban talip ýaşlar. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Haýsens kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen bilelikde taýinlanyp ýaýlama ýetirilýän akyl ýeňişligi telebäsleşigine siziň ähliňizi hoş gördük. Bäsleşikde ähliňize uluşsunlyk arzu edýän, şeýle-de biz ýaşlara ilmde, bilimde şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Hormatly gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt halk bähriýetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmydam rowaç almagyny tüýsüregimden arzu edýärin. Köp sağ olun Bahar. Hormat. Akıllı gençler 2019-njy ýylda, ýagny şu mewzumda ilkinji gelip duşýan Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň toporunda şeýlem halkara insanperwer ilimler we ösüş üniversitetiniň toporunda üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun. Hormatly dinçiler, arzudan hasyl bolsun, hormatly muallimler, size köp sag bolsun. Aýdýas alyp barýan asykalaly mukaddes käriňizde, muallimçilik käriňizde diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban talip ýaşlar, Muhammed Arap Meýlis, size gaýdyp gelsek, elbetde şertler boýunça düzgünläme laýyklykda häzir biz girişek. Çünki siziň esasy ilkinji nokta ünsön düşürmeler zatlaryňyz düzgünlämanyň 3 bölümi. Ýagny bu dörejik topor tarapyndan alınıp barlar çünkü hasaplaryň ýöredilşi. 3 bölümini düşündirmeklik wajipligi barmy? Ýok, bilýäňiz. Götürmeli götürmeli boýunça. Şeýle 5-9 bölümi. 5-9 bölümini düşündirmeklik wajipligi barmy? Meýli, Muhammed Arap? Ýok. Garaz jogap berilýän makaly. Mümkinlik. Hemde 5-10 bölümi şoňa görä hereket eder. Şertler boýunça giňişlerini durup geçmeýärligi esas sebäbi bar. Çünki siziň ikiňizden bir tejribeňiz bar. Hemde düzgünläme ýa 2 ýyl bäri ýokary okuw mekdeplerine bar we öwrenýärçe, düşünýärçe wagt bolandyr diýär. Häzir men borjum ýankydan içmez, ýagny sizden soramaklyk. Ýene bir söýle. Muhammed Arap Meýlis, işglar barlamaklygyň wajipligi barmy? Barlaýaly. Öwrençi howlat saklaňyş edip ýakyn siz barlam, yanmaya öçürýär. Siz ýakyn. Sag bolun. Bu sekundda tapawut berýär we haýsy bir tarap öň ýaksa, beýleki bir tarapynky togtadylýar işi. Siz muny bilýäňiz. Esasy bir bellemek diýen zadym bar. İki tarapy hem üstünlük ýar bolsun. Toparlar üstünlük hem näde bolsun. Hormatly muallimler, soňlama girişýärmi? Ýatlatma isleýän Meýlis, Muhammed Arap, bugun kun siz saýlama tapgyrda duşýarsyňyz we 10 san sowal tapgyr bolar. Olaryň ählijeti hem zekin sowallar bolar. Diýmek hiç bir tarafa değişildi. Bugun kun ýeňiş gazanan topar gönden göni inni tapgyra ýol alar. Çünki inni tapgyra geçirler. Ýeňilen topar onuň ýeňilmegine garamazdan hasabyna terediler. Eger hasaby ýeňilen toparlaryň içinde, beýleki ýeňilen toparlaryň içinde hasap görkezdi ýokary bolsa onu hem x1, x2 şolar bilen bile aňryk geçirer. Lalaşýatmy? Eýdi watandaşlar, Mehriban talip ýaşlar, hormatly muallimler. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Haýsens kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýleri bilen birlikde taýýarlanýan akyly ýeňişlik adly telebäsleşigimiz häzir öz bäsleşigi bilen başlar. Gatnaşyjy taraplar Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasy, Halkara Insanperwer Ilimler we Ösüş Universiteti hasap 0 dogry jogap üçin beriljek utuk bir utuk bolar. Şeýler bilen biz sowalnama häzir girişek. Meýlis
Muhammed Arap tayar mısın? İlkinci sowal tapyry. Sowal. Interes. Sowal tapyrlaryň ähli diýen ýaly gaýsa. Ünsü bolmaňyzy hem de ýadyňyzda saklamaňyz gerek bolsa, gerekdir öýtseňiz belli alyň. Hem de wagtlaryň ulanyşyny bilýäňiz. Interes. Sowal okamakly bolýar. Sport görnüşlerini bilýäňiz. Dogrymy? Ýeňil atletika, agyr atletika, kuş, şahmat, şeýlemi? Şular barada bolar. Ýani muannin seriýat. Beýdise megram size men dogry jogapdan başga ýana sowmak isleýändim. Garaz siziň ünsüňiz sowal tapgyrda bolsun. Dünýäde gentlemenlaryň sportu diýip haýsy sport hasaplanýar? Wagt gitdi. Kim jogap berýär? Atamra dinleýän. Gentleman sportu boks diýip ataplanýar. Boks. Ha. Gentlemandan juda gödök dämi? Ya. Ýok, düşündirjekmi? Ya. Jogap. Boks. Ha. Jogap kabul. Netije? Doğru jogap. Çok sağ olun. Taraplar ene hazır ikinci sowal tapyry geçýär. Taraplar taýynmasaňyz. Sowal. Dünya belli Karol Lear eserini kim ýazdyr? Gatyr diýen soraw dälmi Kadiýan boy? Ona da takyk jogap berek. Wagt gitdi. Saklaýas 9 sekund meýle. Topormuzdan ýene Atamurat jogap berdi. Atamurat. Carol Lear eseri William Shakespeare ýazdy. Dawa bolup bilmez. Jogap dogry. Sowal tapyry taraplar. Sowal. Ine gazaply soraw. Eger şol zat bolmadyk bolsa, hiç adam diýmezdim size. Näme diýmezdim, näme bolmasa. Wagt gitdi. Wagt saklaýas, meýles. Kim jogap berýär? Topormuzdan Begnadar jogap berdi. Beýnadar. Eger şol zat bolmadyk bolsa, men size näme diýmezdim? Aslaha näme zat bolmasa? Diliniz olmasa bana isat diýip bilmediňiz. Diýip Asly bilmedim. isat diýip bilmediňiz. Diýip bilmez. Dil. Jogap. Düşündüňmi? Diýdime? Mikrofonu goý diýdim. Dilsiz diýdime? Ol görkezdim ýöne. Beýtmek bu görkezmek boldy. Diýmek üçin hökmany surata dil gerekdi. Kabul. Siz jogap berdiňiz. Dogry jogap kabul etdim. Ýerine kimiň sökdümiz boldy. Ýoksa da men size şeýle hereketle görkezdim. Siz muny näme düşündirdiňiz? Mikrofon ýerinizde. Mikrofon ýerinizde alyň. Men size mikrofon gorkozmak goýmaklygy aýtdym, dogry dämi şeýle? Siz şoňa näme düşündiňiz? Görkezdim. Bu görkezmek. Yani mikrofon elinize alın diýdim şu an. Bunu ses bilen aýtdym. Ses bilen aýtmak üçin hökman dil gerek boldy. Jogap özünden düşünipdi. Dogry. Netije jogap dogry. Köp oğlum. Dowam edýär. Dördüncü sowal tapgyry. Dünya belli Xitay filosofy Konfutsiýanyň belli cümlesini dowam edin. Ogadonluk hemme zatda bar. Ýöne wagt gitdi. Ýene dowam edin. Ogadonluk hemme zatda bar. Wagt sakladyk. Elbetde ýene 3 sekund. Meýle. Dogrusu bu siziň bilim alýan käriňizde, uhlaryňyzda değişdi bolmagy mümkin diýipdik. Ýöne mundan William Shakespeare barady hem boldy. Bu da sunwata değişdi. Bu ýerde dagwaly mesele ýok. Kadiýan elbetde dogry jogap garaşýatmaýyz. Kim jogap berýär? Batyr jogap berdi. Batyr diňleýän. Ogadonluk hemme Batyr, zatda. sabr ediň Batyr. Ogadonluk hemme zatda bar. Ýöne
Yöne onu hemme görmek berilmeýär. Odanlyk hemme zatda bar, ýöne onu Hemme görmek berilmeýär. kabul. Kabul. Soalnamada başka çırak geldi. Ýöne beýledim häzir kimdaragyn köçüp berýär. Konfutsiýanyň belli bir jümlesi bar. Odanlyk hemme zatda bar. Ýöne onu görmek kerkime berilmeýär. Bu ýerde ütgeýän zat ýok. Siziň jogabyňyz dogry. Şoňa. Ailete gönlün onu yine de bir dekin kovalı. Bu kadar sizin. Hatamını açmayınız, haş dediyen. Beşinci soal tapırı taraflar. Soal. Futbol oyunu başlamanka megerem köp qaytalanýan soal. Durmuşda da kän estilýär. Hatta men özüm kän estim şu sowaly. Futbol oyunu başlamanka onun jogabyny aýdyp bolarmy? Onun hasabyny aýdyp bolarmy? Näde düşündiňiz şeýle düşünün. Wagt gitdi. Köpawalym, elbetde şu ýerde köçüräň, Muhammed Arap soň düşünýär. Wagty diňe meýilsiň topor üçin istedigi gaýta dowam edýär. Häzir düşünýär. Ýogsa da meýilsi wagty dowam etdirmek gerekligi barmy? Toparmazdan, Bir sekund. Meýil. toparmazdan azat cevap verir. Azat dinleyen. Azat futbol oyunu başlamanka onun hasabyny aýdyp bolarmy? Jogabyny. Elbet aýdyp bolar. Üstünlük futbol oyunu başlamakka hasap deňeden ýagny nol bolýar. Bu hem şo hasap aýdyp bolma diýişi bolup durýar, pikir edýän. Şo wagt hasaby aýdyp bolardy. Başlamanka elbetde 0-0 bolardy. Bu hem men pikirim. Nol. Ýagny futbol oyunu başlamakka hasap nol. Hasap 0-0 diýär. Ha. Hasap 0-5. Jogap dogry. Taraplar görüşimiz ýaly sowal tapgyrlaryň hiç bir gatyr kyn däl. Bu saýlama tapgyry hemde ýeňilleşdirilen zekin sowallary bolar. Bu bir de iki tapgyra topar geçirmeklik üçin gerek. Onuň üçin ýöne bäsdeşiň şertleri ütgewsiz galýa. Men sizden başyny bäsdeşe girişmänkä soradym. Düzgünamanyň bölümlerini, düzgünamanyň şertlerini bilýäňizmi? Gaýtalamak wajipligi barmy diýipdim. Muhammed Arap sizem, meýil sizem gerek däl diýdiňiz. Muňa garamazdan düzgünamanyň şertleri bozulýar. Çünki Muhammed Arap siz toporuňyz fal start. Ýagny wagt gitmeden ışky ýakdyňyz. Işky ýakýança agdaňyz düzgünama laýyklykda häzir meýdançany boşadyk. Meýli, mundan aňyrsy dogry düzüm gözle garşylaşyň. Bäş agdadan ibarat bolan düzümne garşy oýnarsyňyz. Muhammed Arap şert ýerine ýetirelim. Meýdançany boşadýar. Köp bolun. Ödüňiz ýeşekmi? Fal start olsa topar başı giderdi. Muňa aramadan siz oturýaňyz. Dowam edýäs. Taraplar bu sowalnamanyň gönü ýarsy. Meýle. Häzir inniki siziň dogry jogaňyz bilen siz gönlüňiz inniki tapgyra geçmäge hukuk kazanarsyňyz. Muhammed Arap, siz üçin ähli zat kenýi ýitirilenok. Siz hasaby deňe-deň tamlamaga häzir mümkinçiligiňiz bar. Bu beýle ýagdaýa düşmek üçin siz inniki sowallaryň ählisini iň bolmanyna 4-üne dogry jogap berip, iň soňky sowal tapgyrda düzgünama laýykda başgaça hereket etmeli bolar. Iň bolmanyna eger bular 6 hasabyny düzläýärnede size henidem görüşmäge, synaşmaga mümkinçilik bar. Çünki inniki tapgyra geçmek maksady bilen. Muny ýatlatmak üçin aýdýam. Interes. Ertirlige näme ip bolmaýar. Wagt gitdi. Kim jogap berer? Toporumuzdan Begnazar jogap. Begnazar, ertirlige näme ip bolmaýar? Ertirlige Ertirlige. Günortanlyk we akşamlyk ip bolanok. Gülkün sowalydymy? Siziň bu jogaňyzdan dogry bolaýanlygyna geň galdyrdy. Jogap kabul. Elbette hemme mälim da. Ertirlik bolsa ertirlik emel boldy. Günortanlyk, akşamlyk. Geň galdyrýar, ýöne jogap dogry.
taraflar 7-nji sowal tapra häzir girişýär. Taýin mısınız? Sowal. Ýanky banydak sowal. Haýsy sagatlar günüň dowamyna ýeke 2 gezek dogry wagt görkezýär. Wagt gidýär. Elbetmeýiz. Kim jogap berýär? Toporumuzdan Azat jogap berýär. Azat dinleýän. Elbette işlemeyen sagat görkezip bilen. İşlemeýän. Şowur wagty. Meselem sagatyň durup galsa, meselem sagat 10-da durup galsa, günüň dowamyny 2 gezek meselem 1-den onam giýse, onam. Jogap kabul. Jogap dogry. Kabul. Tekinci sowal tapgyry. Şu ýerde men soramak borjum azatmy oğlum. Muhammed Arap. Bäsleşige dowam etmek gerekmi? Ya. İki tarapam gollamaly. Näme diýär? Dowam edýäsmi ýa-da şu ýerde jemleýäsmi? Muhammed Arap. Dowam edýäsmi ýa jemleýäsmi? Dowam etsen golaram innikler wapşe ne olur sen çykyp bilemem beni. Bari ýa-da sowal aldy. Men dowam edýäsmi? Dowam edýäs. Sizin nit göçeklädiňiz ýok. Bir ýit göçeklädiňiz garşylaşyňyz çürt gedik inni kitaplara geçmedi ýaly edilýär. Bolany. 8-nji sowal taraplar taýin bolsaňyz sowal. Belli Nemitz filosofu Immanuel Kant'ın pikirine göre çağda gowy häsiýetleri kemale getirmek üçin näme zerur? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Muhammed Arap kim jogap berýär? 2 sekund. Kim jogap? Özüňiz jogap berýär. Dinleýän Muhammed Arap. Benim pikirimçe terbiye. Doğru aýdyp biljekmi? Sağ Jogap kabul. Terbiye diýip jogap berdiňiz Muhammed Arap. 2 sekund. Näle bolanyňyzy siz meýdançada galýaňyz. Ola bir. İkinciden. Immanuel Kant'ın pikirine göre çağda gowy häsiýetleri kemale getirmek üçin gowy terbiye bermek esasy zerurlukdur. Terbiye. Jogap dogry. Atap 7-1. Muhammed Arap hasabyňyz açyk. Dowam edýär. 9-njy sowal tapgyry. Gazakly sowal. Seriýas. Sowal. Haýsy ýurdun meýdany ýerleşýän materiýanyň meýdanyna deň? Wagt gitdi. Meýle, kim jogap berýär? Toporumuzdan Atamurat jogap berýär. Atamurat dinleýän. Materiýa bilen deň ýurt o da Astraliýa. Astraliýa. Jogap kabul. Muhammed Arap. Bu ýerde utuň beýleki tarapa geçmekle deňe sizin günäňiz. Sizin toparmyzdan dogry jogaby men eşitdim. Astraliýa diýip topar azalaňyz diýýär. Siz wagt saklap geçmeliňiz. Meýle, kutlaýar. Bolutum sizin. Tekrar bar. Ine de jemleji sowal tapyry. Taraplar. Seriýas. Sowal. Portugaliýanyň näçe goňşy döwleti bar we haýsylar? Wagt gitdi. Köp sawalyň. Muhammed Arap wagty isleseňiz diňe siziň üçin dowam eder. Siziň häzir jogap berip bilersiňiz. Işky ýakyn. Kim jogap berýär? Jogap ber. Dinleýär. İspanya. Ýeke goňşy döwlet İspanya. Ýeke goňşy döwleti bar diýän. Bu birinji jogaňyz. Ýok, İspanya diýen şu döwletiň adyny aýdan İspanya. Näçe goňşy döwleti bar? Birji goňşy döwleti bar olam İspanya. Netije. Azap, evet. 8-2. Ýa-da talip ýasar, watandaşlar näçe bilenem, gysa wagtyň içinde. Dogry, iň köp ulanylan sekund wagt sadaplamasy 3 sekund boldy. Totuş 10 sowal tapyň boldy. 0-0, 0-1, 0-2,
sekundlaryň dowamyna ýakly jogaplar berildi. Megerem jogaplar juda sowallar, juda ansatdyr. Megerem toporlaryň taýyny juda güýçlidir. Muny bäherçe indi kitapları meýil sizin bilen duşmamyza ona ýene antyklary. Muhammed Adat Molum, Türkmenistan Dowlat Çeperçilik Akademiýasynyň talip ýaşlary, topar adary, gatnaşanlar topagosuna ýa. İşte okuwda, sunwatda diňe etkinliklerin ýar bolmagy tüýtmekden arzu edýär. Mehman talip ýaşlary. Halkara imtihanperwer ilimler we ötüş üniversitetiniň topary şeýlede meýlet gönlüň we şeýle hasapletir indi kitaplara ýol alýar. Indi kitaplarda hem etkinlikler ýar bolmagy tüýtmekden arzu edýär. Eli watandaşlar mehman dogurlar, şeýle ajaýyp bir her ýeriniň atgalan hem mukaddes ojaklaryňda diňe bir arzu edilen afydylyň ýar bolmagy arzu edýär. Berkarar döwletiň bagtyar döwründe hormatly akademiyanyň däwerinde ilmidama bagtdan faýly, diýilden faýly bolýar arzu edýär. Türkmenistan Bilim Ministrligi ýa-da teleradio ýaýlamy, gaýsy kompaniýasyň Türkmenistandäki resmi diýlerle biletler taýýarlanan akylly ýeňişli telebärsesiniň bu wagtda hem şeýle görkezler bilen tamamlaýar. Mehman watandaşlar, bärsesiniň ilk tarlaryny, programlar laýyk bir hepde hoş sağ olun.